Assalamu alaykum qadrli dostlar, tomoshachilar. Men adım Murad, bilýänsiňizem kanalda ikinji video. Bugün biz näde turnik çekmäni öwrenýäs. Bilelikde bu video turnik çekip bilýänlere bir iki gezek ýokaryk däl, turnik çekip bilmeýänlere degişli. Hiç kıyın zat ýok. Bilelikde öwrenýäs. Özüm görkezýän. Esasy da turnik gat ýokary bolmaly. Ýa-da egerde turnigiň boýy uzun bolsa, aşağı bir açık koymalı, ayak değer yani. Her gele turnik çekinde yukarı bökken, aşağı yoğuşuk bilen koyuver yani. Son yine ayağını yukarı bökken, aşağı yoğuşuk bilen koyuver yani. Şey deyip 4 patkot, 10-15 gerekten ediyor. 4 patkot, 10-15 şu ağırlıkta. Ben görkezýän birinji. Yine bu turnik kiçi, kaçı koyuver edilişi başlamızda yukarı bökmeli. Hop böktük, yoğuşuk bilen koyuver yani. Yine döktük, yuvaşık bilen koyuverýär. Dökýär, yuvaşık bilen koyuverýär. Dökýär, yuvaşık bilen maksimal diýip koyuverýär. Yine dökýär, yuvaşık bilen koyuverýär. Ediliş prinsip Bruce'a degişli, Bruce ajymanya. Egerde şey dip 4 patkotdan 10 kerekden 4 patkot 2 hepde edýän. Her hepde köpelik gidýär. Egerde siz başta hiç edip bilmeýän bolsaňyz turnik bir hepdeden 3 kere edip başlarsyňyz, 4 kere edip başlarsyňyz şey sany galýar. Egerde bir edip bilýän bolsaň, wagtyň geçmegi bilen 5-e galýaňyz, 7-e galýaňyz, 8-e 10-a galýaňyz. Рабочий схема işleýär. Полибом hemen Bruce'da da goýup görkezýän. Bruce'da. Bilen gaýdalyň. Aýagyň degmeli ýere dökýär. Hop, döktük. Yuvaşık bilen koyuverýär. Dökýän, yuvaşık bilen koyuverýär. Yine dökýän, yuvaşık bilen koyuverýär. Turnik gördük, Bruce gördük. Yine bir zat bar, Avstraliýaski turnik diýip. Boýuk Bruce'a sen amala ýa-da kelte bolmaly şulay. Bulam beýikde, aşarakda has gowy. Şunu etmek aňsat. Turnik öwrenende Bruce öwrenende kömek edýär. Gorkedaýyn. 45 grad solam 95 bilemem. Şeýle durýan. Bar 2 yuwaşyk bilen goýbermeli. 3 yuwaşyk bilen goýbermeli. 4 yuwaşyk bilen goýbermeli. 3-4 patkot. Şeýle hem turnik, Bruce hemmesine kömek edýän bilişiňizden ajymanya. Men pikirçem istenlik oglan edip bilýär. Ajymanya oglan bolsun, gaýry bolsun. Egerde edip bilmeseňiz, başta sorýanyp üstüne kömek berer ýani beýgiräkde turuwa bir zat bor. Şeýle durýan, yeňil bolýar ýerde dende. Yuwaşyk bilen goýberýän, şol prinsip galýan. Yuwaşyk bilen goýberýän, galýan. Yuwaşyk bilen goýberýän, galýan. Yuwaşyk bilen goýberýän, galýan. Ene diýen dostlar, käbir adam şulam kyn bolmagy mümkin. Şonçy 6 fikir gerekden başlasaň bolýar. 3-4 patkot. Şul bolanak. Bilen bolanak. Turnik Bruce bolýar, bu bolanak. Görelle bolup mutluluk gaýdaýyn. Garaçy. O zat däl edämi? Hejam kutardy dostlar. Öňünden aýdýan ýalňyş polibom bardyr. Men öz öwrenen ýolum bar közüm, men şeýle öwrendim. Bir kelime edip bilemokdum. Sizin pikiriňizçe näil başlasaň gowy bolar? Edip bilmeýän adam üçin kommentarda ýazýaňyz. Goýuňyza ýarasa like, podpis edýäňiz. Sag bolun.